Kara gözlerim. Sebäp bolly yanansana. Jellattır kara gözlerim. Yetirmez nur watamana. Jellattır kara gözlerim. Perim yalyňy ýekeýörmü? Yaman ähliň ýüzün görmü? Syýa gaşa çalyp sürmü? Apatdyr kara gözlerim. Jellat gözler, aman aman, dünýä ýüzün kyllyň duman, aşyk ählin eýläp bijan, rahatdyr kara gözlerim. Magtym uly, ýar armany, agladar beşer gulmany, musulmanyň din imany, ammatdyr kara gözlerim.